Ýewlerin teknikasy treýin üstünde şonu görers. Aslında bu gaty aňsat diýip biljek bir teknika. Bir sany treýimiz berilýär we muny bir sany notdan rutyny taýlaýas, oşondan sallaýas. Soňrasynda elimizde bir sany aslında ruty belli bolan traversely, yani gezip bilýär treýini DFS bilen ýa-da başga traverse algoritmalar bilen DFS bilen gezeli. Bu DFS ideýasyna görä şu noda giremizde bir san berýär. Çıkamyza bir san berýär. Näme diýjek bolýan? Şunun ýaly bir treýimiz bolsady. İlk başda 1 bilen başlaýar diýeli. Sonra çağalama ötýän. Çağalama öýdän, ikinji 2 berýän. Şurada birden köp çağalama bolsa, onu sen etip bilen diýer taktik. Bu her giremde şol noda öňkü soňky beren sanyň plus 1 berýän, 3 diýeli. Derek bilen ýene çağalama ötýän, belki de isleten 4. Sonra ýene çağalama 5. Bu aslında çağat ýok bolan ýagdaýyna gelenler. Ya da bütün çağlarını geçip olandan sonra onu şöyle return etmeli bolýar. Bu da men giriş bir ID'm bolýar, benim çıkış ID'm bolýar. Çıkış ID'm şu atky iňson goýan ID'm bilen dowam etken. Yani 5 goýdum iňson goýdak, şo bilen dowam etken. Soň ýokary gitken DFS'in ikinji çağını çağırýar. Onu belki 6 ýerýän, bu doktory 6 bolýar. Giriş 6, çıkış 6. Ve şu at elimde 6 current sanım. Onu bersiňem çıkış 6 bolýar. Belki 7 berýän. Onu çıkışa 7 diýen. Sonra ýokary gelen tek 7 berýän. Kontrol etip bilemek gerek. Okey, yanlış tuttum. Birleşdirerek. Berýän 7 berýän diýdik. Şeýle ederek bolmasa. Sonra ýokary gelýär. Muny başga çağlar bar. 8. Yani girişeden 4 tane o da plus 1 noýan soň goýanadym, alat köpetken. Ýoksa da şu atykdan noýan çykşat. Belki 9, çıkışı 9 bolýar. Ýokary çykýan, başga çağasy 10. Çıkışam 10 bolýar. Başga çağasy ýok, ýokary gelýär 10 noýan. Belki gelýär täze not 11 bolýar. Aşağı düşýär 12 bolýar. Bunun çıkışı 12. Bu ýokary gelýär çıkışı 12. 12. Sonra rutum 12. Sonra 12 näme berýär? Elimdäki notsan berýär. Her nod ýerinde bir artdyrdım. Bu bilşim ýaly. Şurada bir ID'ler berip bu näme işimize ýaraýar? Her bir nodyň bir tane unique ID'si bar. Yani bir bolan nod şutaýsy 7 3 nod ID'si 3 olan şu nod ID'si 8 olan, yani her bir nodyň unique bir ID'si bar. Bu unique ID'leri bir tane liste ýazyp biler. Elimde liste alaly. Buradan 10 geçerli. Ve her nodun ID'si var bende. 10 geçerli edeyim. Bilişimiz ýaly nod 1, yani egerde ştaýtyna 1 diýsek bu ID'leri bar. Mesela 1 2 ID'ler etkedim, mesela 3 diýen. Bular tüýdäki ID'ler. 5 diýen. 3 random bir şaf bir saat bolupdylar. 8 9 10 11 12 olsun. Onda ştaýda not 1 bolan ID'si 1. 2-nki 2, 3-nki 8, 4-nki 12 ya da 11, ýer ide ID'sini ýazýar. 5-nki 12, 6-nki 9, 7-nki 10, 8-nki 4, 9-nki 3, sonra 10-nki 7, 11-nki 5, sonra 12-nki 6. Bular näme kömek etýär? Şunu kömek etýär. Bir san nodyň subtree-sindäki bütün notlar tapjak bolsam, meselem diýeli şu näme? Nodum 5.
not 5'imin subtree-sindäki bütün notlar tapasym geldi. 5 däl etken bir. 5 berde 6 7 8 9. Okey. 9 eken. Bu 9'un subtree-sindäki bütün notlaryň listini çykar diýsem eger. İlk başta men näme diýen? Ştaýsy 3 bolýan. Doğru. Okey. 9'umun giriş we çykyş ID'si 3 we 7. Diýmek, men subtree-inde jemi 5 tane not bar. 9'un özü bilen. Bular haýsylar 3'den 7 aralyndaky bütün notlar. Yani ID'si täze bir ID'lerimize seretýäs. 3 bolan kimma? 9. 4 bolan hani 8. 4 bolan ID'si 8. 5 bolan 11. 6 bolan 12. 7 bolan 10. Men onu arkalyk bilen diýip bilýän. Şuýdaky 9'un subtree-sindäki notlaryň listi şular. Bu näme üçin gerek bolupdyr? Bir sany notlaryň subtree-sini käbir soralar bar, ýa-da bilmedi data structure soralar bolan köpsi. Bir sany subtree-ň içindäki bütün notlaryň valuelaryny artdyr diýmek aslynda görüşmedi ýaly täze ýasan ID'mizde şu aralary artdyrmak diýmek ýaly bolýar. Sonra da şu bir sany notyň ID'si şu açelle artdyrylan notyň valuesini biljek bolsam, onda şu values ID'si näme bolsa, şu ID'sindäki value'da näme bolsa, şonu görüp bileriz. Meselem näme diýjek bolýan? Şuýdaky 8'in ID'si 4. 8'inki 4. Yani bir topar subtree bolup biler. 8'i effektif biljek subtree 9, yani şu not bolup biler. Yani şu haýsy notlar subtree-sinde ýerelýär. Şular ancestorlar hemmesi men 8'ime effektif bilýär. Bu bilşim ýaly bular hemmesem 3 7, 2 12, 1 12 arasy artdyrylanyny şuýdaky 4 artdyrýar. Onda şunu hiç bir interval 4 arttırmaya, başka täbi men ancestorum ýok. For şunun ise hasam owadyr etken. Ikinci sorumuz şunun ýaly CSS'ten int node trimma we iki tane query'ma bir sany value'syny ütkötdiýär nodyň bir sany nodyň subtree-sindäki bütün notlaryň valuelaryny jemini. İlk başta notlaryň her biriniň valuelary bar. Yani diýjek bolan ady şu. Bir sany nodyň valuesy ütkäp biler. Meselem 9-njy nodyň valuesy başga bir zat bolup biler. Bir sany not ID'sinde not dadyny 3-nki ütkäp biler, 4-nki ütkäp biler. Sonrasında da meselem query geldi diýen. Şun iki subtree-sindäki bütün notlaryň valuelaryny jemi diýip bir query gelse. Men etmeli işim aslında şurada beren ID'm var 212. 212 arasyndaky yani gök bilen arkadaşlar yani 212 arasyndaky bütün notlaryň yani şu ID'si şu aýdan teretken, ýa-da görüşmedi bütün şu aradaky notlaryň listini çykaryp bilýän dedik. 212 arasynyň aslında jemini çykarýan. 212 arasynyň jemini çykarýan birinji query'de näme etýän? Birinji query'de meselem bir sany not geldi. 9 diýen. 9'un mappingini tapýan, yani 9 aslında ID boýunça näme diýmek bolýar? 9 ID boýunça 3 diýmek bolýar. Onda men gidip 3'ün valuesyny ütgetýän. Sonra şunaly query gelende de şoň aralaryny tapýan. Bir sany V geldi, yani meselem 2 gelen ýadaýyna. Bunu 2-12 arasyndaky jemin tapsan ýeterlik diýen. Aslında bu da ýa-da ýolaryň tehnikasyndan ýa. Bir sany value'ni ütgetmek, bir sany LR arasyndaky samolmak, bir sany bilmedi ýaly ansat segmentri ýa-da framework bilen çözüp biljek bir sonra login işlemde her bir query'de. İsteseniz segmentri ýa-da framework almak yerine. Okay. Lecture 12.
Okey, ilk başta input'umuzu edelim. Entan node, Qsan query. Ve value'ları var. Query'lere cevapla başlamak yankı ID verme işlemini gerçekleştirelim. Train alanından sonra train elde veriyor. Immutable edge grafları veriyor. Grafımızı yani train'de aldık. Maksimum kapatma 15 derecesi tane notebook biliyor. Her bir nodun giriş ve çıkış valüleri var diyelim. İstedik olarak layer edip biliriz ya da in out edip biliriz. Mesela yok. Bir tane global team'imiz olsun ne olmuş layer. Şimdi diyelim. Noda giren yerdeyinle T artıya çıkan yerdeyinle de şu info ne mutasyon yani. Şu arasında iç değişim etken. İç değişim grafiği refresh'te traverse etmek. Aslında node ID verme işli. Şunun yanına kat. Yani berde buranın mappingimiz tersine olmalı. Ne diyecek koyalım berde. Şu ayda şu at bir node berimizde gök tarafta yer alan yani asıl şu at ID'sini biliyoruz. Yani ID'sini veren yerdeyimizde de node'u bilmek gerek olabilir mi? Şu an çeredeli. Gerek olsa deyip onu al koyalım. Ben adına da ID diyelim. Yani şu ID'li haysi node dengi. Gerek olup neredeyini olanlar yani. Belki gerekli görürüz. Query'miz var. Birinci query'miz height formu veriliyor. SX formu veriliyor. TSX şeklinde atlamız var. Aslında S almalı. X açanı T olanı almalı. Okey. Şimdi layer arasını arttırmak isteyen bunun için segment layer arasında bir tane node update'lemek isteyen. Onun şuradaki ID'sine göre yani in value'sine gidip T'de value koyan X bunu başlama hamam etmeli. Bütün ismi diğer array'nin ilk başta value'ları var. Onunla şu orada in node'un ID'si veriyor. In value'si aslında şeklinde veriyor. Verdi bir en segmentin gerekli onu yukarıda da yapabiliriz. Verdiğimde gerek yok. Okey. Buram cevap çıkarmama, cemin çıkarmalı. Verdi bakacak maksimum 10, 9'u köftelediğimizde onun 5'ine 10, 14'ü öyle yani olmam gerek var işimde. Onunla top diyen mesela adına getirdik bırakın. Tutkunç yazdım. In value'si ile out value'sini artacağım soruyor. Okey. Buradaki segmentary function'ını yazdım. Aslında işin tamamı. Böyle birinci çözecek segmentary function'ım bir tane node'a update'ler kayıtmak. Okey. Verdi de şunlar gerek yükümü ötebilecek value'lar var. Segmentary şu an kayıtın node'unuzun şu an tutacağın aralığım şeklinde. Eğer sonuna bir leaf versem value'sini tüketken yoksa şu segmentary leaf'ini tapmak için yani ortasından left çarpından ve right çarpından mı diyen eğer de şeyi kapatmayı demek ilan açtıklar. Şu zaten bölmek demek. Bitwise operation'la yazan biraz salt olmasını isteyen ve long'unu isteyen ve segmentinin size'ını kapatmak 4 yarı burada böyle. Benim için ne çıkıyor? Aslında kapatmak 4 demek şey. Hemen bitwise operation yazan için biraz keller açtıkları başta yani
Şuna atan fərt. Otu bilmiyorum ben işte ne şeyde ortaya çıkarttım. Bu da kapatmıyor ki plus bir değil mi? Okey. Ve segmentleri de update ettiğimden sonra yolla çıkamdan sonra SN node deyip şu aralıktaki tanımların cemini tutacağım için update etmem olalım. Sonrasında da top fonksiyon yazmalı. Layer arasını cemini tapmak için. Yine de node ve x, y gerek olur. Bunları göre bir yerde denleyen veya aşağıdan orada bak. Göre bir yerde otomatik den devam ettik yani. Segmentation'ın dışına çıktı. Return öğretkenliydim. Şu an aktif kodlayan aralığım içinde var x, y. Onunla eski node'un dönüyen. Yine de şu oradakiler. İki tane çağımı Cem'in soruyan. Okey. Ben push button attım. Bugün işimi dinleyen olmalı. İşletik görelim. Mesela ne? Okey. Düşünmedim mesela. Öğretmenim. Ne diyecek böyle? Vay be. Ama hep küçük. Şu an file adını açsam da olmadı. Okay. CP, TMP, CPP, lecture 12 CPP. Okay. Yapılan neydi? Demir kareli. Mesela daha tembol bilərdi. Yəni birinci aydan